Ondan sonra ýene bir gürrüň başlada. Bir hadis okyp bereýin. Muhaddisleň özi şuňa heýrana galygly, heýrana. Ýa Allah muny näme etsek diýipdirler. Hadis bar, inälekem. Durr Mansurda gelipdir. Senetde sehih diýe. Metlep ýöne sehih dä ýöne. Hiç bir çopan şuny kabul etmeýär. Metlep sehih dä. Senet taýdan sehih diýe. Her kim näsini bardy sora, eger bir musulman şu kep dogry diýse. O näme? Hadisde gelipdir, Inne fi kulli ardin adamun ke adamikum. Her bir ýerde adam bar siziň adamyňyz ýaly. Ýöne ýedi gat ýer, ýedi gat asman. We Nuhan ke Nuhikum we Ibrahim ke Ibrahimikum. Ýene siziň şeher, şeher her bir ýerde ýedi gat ýer da, ýani ýedi däne adam bar, ýedi däne Nuh bar, ýedi däne Ibrahim, ýedi däne Musa, Isa, ýedi däne Muhammed aleyhimussalatu vesselam. Şuň eýni ýedi gat ýerde eýni şu forum adam bar, Nuh aleyhisselam bar, Musa aleyhisselam bar, Isa aleyhisselam bar diýipdir. Hop, şuny kim kabul eder indi? Çopandan sonra, aňrybaş alymdan da sonra. Senet taýdan sehih hiç müşkili ýok. Emma metin taýdan musulman dogan, şi hiç bir muhaddisler şoň hakyna heýrana galypdyrlar. We hiç bir musulman hem şuny näme etýär? Şu gün kabul edip başarmaýar musulman dogan. Şo taýdan we musulman doganlarym şuny düşüneýli. Ki, bir zada seýih diýmek ýa zeýif diýmeklik, ýa biriniň biriniň hadysy zeýif diýmeklik, oň zeýifligini delille. Ýa bir birine seýih diýmeklik, oň seýihligini delille. Görseň şo bir hadysyň hakynda akballar muhtelif, ol muhaddis öz aýdanyna görä, bu muhaddis öz aýdanyna görä, Imam Muslim özüne görä şeraýty bar, Imam Buhary özüne görä şeraýty bar. Her kim näme etýär? Öz şeraýtyna görä işini näme etýär? Bitiripdir her gaýsy Allah'yň ýanynda mäjur boljak. Hä, elbetde ummatyň köpüsi bir zada bar hem zeýif diýse, Ýa birden maňa diýsin barakin bir ähkam hakynda, ýa birden külem mowzu diýse bir zat diýse, ol öz jaýynda, ol gabyly kabul musulman dogan.